Allanyň dostlarynyň didarynda ozal ulamalardan eşidýänsiňiz adam toba etse günäleri ýuwulýar diýip. Şo toba etdi diýdigi ýürek ýangysyda. Bir Hudaýyň dostuna sataşýa, ýanýa, muny narahat etýä, muny bimaza etýä, bigarar etýä. Muny bihowsele edip öz-özi narahat bolýa. Ukusyny bir form bölýä. Men ýaňşypdyryn diýýä. Şu ýangy şoň günälerini ýakyp dur-da. Şony ýok etýä. Ýa ýok etýä, ýogsa bar bolup dursa-da şony kül etýä-de. Kül bolsa-da özi päk bolýa-da. Feulaike yubeddilullâhu seyyiâtihim hasenât. Allahy Zülcelalyň gudrat kelamy Kurany Kerimde bar. Jany bilen ýanan adamlary günählerini sogaba öwrerin diýýär. Günählerini sogaba öwrerin diýýär. Nejis zat kül bolanda päk bolmaýarmy? Ýangysy çyn bolsa, günählerini sogaba öwrerin diýipdir. Ýangysy çyn bolsa. Allahy Züljelalyň dostlarynyň didarynda tebigatyň üýtgemek ba, tebigatyň salym bolmak ba, ýaňky duzuň içinde galyşy ýaly. Ýok, azajyk wagt sataşyp galsa-da, o-da ýangy bilen ony göberse, ony ýakyp göberýär günälerini. Ýa altyn, altyn kirlelse, tala, altyn kirlelse näme etýärler könelse? Ýakýarlar. Ony oda ýananda ýalpyllaýar, kiri aýrylýar, ýalpyllap durýar-da. Iman nury-da ýalpyllap duran zat, kir oňa ýapyşýar. Allanyň dostunyň didarynda we gürrüňinde ony ýanýar, ýalpyllap duran adam bolup, nury iman menen çykyp gidýär-de. Hazreti Adem ala nebiyina we aleyhissalatu vesselamyň atamyz Adamyň deslapky eden işi Hudaýyň dostlarynyň salamyna barypdyrdy. Üstülerine baryp Esselamu aleýkum diýipdirdi. Allanyň dostlaryna didaryň gürrüňi. Ondan çirim Hazreti Haýdar Ali Murtaza razyýallahu anh Heý bir jennet suwy bilen ýazylmaly gürrüň aýdypdyr. Allanyň yşky, Allanyň mähebbeti we eden işiňden gorky düşüpde gözüňden ýaş aksa diýipdir. Iza demaat aýnaka We salat dumu'uke ala haddike fela tekuffuha bisawbin. Hajda bolsun, öýüňde bolsun, mübärek jelesede bolsun, halwatda otykaň bolsun, bir Alla ýadyňa düşüp, ýa hoş bolup, ýa gorkup, ýa begenip, imanyň üstünden gözüňden ýaş aksa, köýnegiň menen gözýaşyny süpürama diýipdir. Köýnegiň menen ýa bir parça bilen, bir biz bilen göz ýaşyny süpürme diýipdir. Wemsah biha wejheke hatta talqallaha azza we jelle. Eliň menen şu göz ýaşy ýüzüňe süpüra diýipdir. Tä mahşer meýdanyna gireňde gözüň ýaşy süpürilendigi Allaň huzuryna baraňda ýüzüňde ýalpyldap durar diýipdir. Parça-para bilen süpürme göz ýaşyňy diýipdir. Şo durşuňa goý gurysyn ýüzüňe sal. Şo durşuňa kyýamat mahşer meýdanyna Allanyň huzuryna baraňda göz ýaşyň ýüzüňe sübürilen adamdygyň ýalpyldap dursun diýipdir.